Hemejene salam, men Altın. Habarsız galma gepleşýärmiziň 181-nji bölümine hoş geldiňiz. Dostlar, bu bölümde bet klipler we aýdymlar we başga da birgiden täzeliklerimiz bar. Soňky wagt YouTube ýene-de statistikasyny düşürüp bize ziyan etdi. Dostlar, media tamak zarlary eger mümkin bolsa şu bölümü öz dostlaryňyz bilen paýlaşyň. Eger kyn görmeýän bolsaňyz. Ýene-de like basın ve bölümün dowamyny öz pikiriňizi tesirlerde belläň. Ona näme menim täzeliklere başlaýan. Kliplere başlaýar. Nazir Habib bilen Sıravno men kaydymyna täze klip hödürläpdir. Kirpikleri okyalca gözlerime düşýär. Barda diýip sen ataýsan wagt ýanyp pişýär. Kirpiklerim okyaly gözlerime düşýär. Dostlar, Farhat Öraýew täze klip hödürledi. Ýatla meni. Şu klipin senariýasy hakykatdanam ýüregiňe degäjek senariýa. Berekella. Beýleriň täzece klibi bilýärmi bilen oglanlar hem aýdym hem klip diýsen gowulupdyr. Nämçin fok biziň haramy, hok biziň haramy, hiç dilen nok biziň haramy. Öýke kineken fok biziň haramy, aýt nämçin hok biziň haramy, hiç dilen nok biziň haramy. Mekan Ataýev'den 3 aydan beri täze klip ýok diýärdik. Ene-de size täze klip, ot ýanyar, aýdyma klibi söz ýok. Ot ýanyar, kuleden ýer bu sevimi. Sensiz buzakan, senin ýany kör ýany iki gözüm. Dostlar, ýakynda Mekan Ataýew bilen ýüz-ýüze gepleşigimiz bolar. Soraklaryňyz bar bolsa ýazyp bilersiňiz. Yeni bir täze klip bizim azize vokalımızdan hemmesi yalan. Azize aýdym gowulupdyr ýöne klibiňde az ulak kemçilikler var. Öňkü klipleriň has gowdy. Hemmesi yalan, hemmesi yalan. Aýtsalar inanmada, sevmesi yalan. Enniki täze klip Kuwat Dönmezowden garaşdym. Garaştım, batın bulup gelir. Garaştım, seni izlep süýürme. Garaştım. Firuza soňy däl aýdymyna täzece klip hödürläpdir. Klibiň senariýasy Edil Kino ýazjak. Dostlar, size yeni bir täze ýaş aýdymçymyz Akmuhammed Serdarowyň klibini hödürläli. Yalanlar. İkimiz ayırdı yalanlar, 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 yalanlar. İki insanlar savaştı, yürekler taşlaşıp aralar, aralar, aralar. Maxi Tuvakow täze klip hödürläpdir. Özüne meňzänok. Nazir Habib, näetdiňiz aýmyny hepdäniň dowamyny eýýäm ikinji klip. Şu wagtda dowam etseňiz, dinleýijilerinizi beğenirersiňiz. Dünýäsin aýsan bir zady, näme bilen bar. Näme üçin diýdin, ýykylydyrmuşum, indi kimim bar. Ýadyňyza düşýän bolsa, geçen bölüm Batır Muhammedow söýjüleri üçin täze halk aýdym albomy hödürlejek diýipdi. Ana şu albomuny hödürläp başlady. Bu
hepde betten bet klipler awady. Berekelli aydymçylarymyza şu wagtda dowam edin. Ondan näme empo şarjygyna başlaýar. Empo şarjygyna hip-hop dünýäsine başlaýar. Täze mektepden täze yüz fit Citizen Karrilanyň sadarnalygyna. Taňa bilim ok näde bolsa, geleňde bedenim bolsa, gitmen ýanynda boljak, bolmagan megadym boljak. Yine bir empo çaydymy Ayday Özüňden Santa Maria bu aydymyň klibim ýakynna çykmaly. Zevzağıramızı bargıday Yana yakıdal mene makıday Ayrılamazın biri ya Huday Santa Maria, etania nostalgia. Oh mamma mia. Instagram täzeliklerinde ýakynna Kakış Amandurdiyevden täzelik boljak. Senle yüreğimin vurgusu, senle bu sevgim duygusu, senle aman canım bana, senle, senle, senle. YouTube täzeliklerine nesip bolsa şu hepdäniň 4-nji güni ýüz-ýüze gepleşimiziň täzece bölümi çykýar. Kim bilen? Ayday Özüň bilen. Inni Elias Könöri ýatlar şarjymyza Eldar Ahmedov Fisa Höçümaýew ýar saňa. İkisinde sevgim var, men islemin özge yarı. Allık canım gözüm nuri, sensin kalbimın ovazı. Bile balıkçı gideli, bile seyran edeli. Yine bir Könöri ýatlaly Serdar Kömekow Aldatdyň gözel. Nerede gitsek bile yürürdük Madan kol tutuşup gezerdik Şeyde ovadın 2 yaş şuan Şol bozulur unuttum gözül Nerede gitsek bile yürürdük Madan kol tutuşup gezerdik Şeyde ovadın 2 yaş şuan Şol bozulur unuttum gözül Inni Elias tesirleri okuma şarjymyza ilkinji tesir ýazyp bayrak kazanan dostumuz Bad Boy Malachi Ribята Udachi bize Instagram sahypamyzdan ýazyp bilersiňiz. Eniki tesirimiz Almaz Tanrıberdiýew. Salam meje tama aýratynam Jeytnur saňa köp sag bolsun aýdasym gelýär. Ýene bir meniň halamaýan zadym, habarsyz galmy gepleşiklerinizi, Könöri ýatlar şahasyny halipa başlarymyzy az sanly ýatlaýaňyz näme üçin? Altyn saňa köp üstünlük arzu etýän, hansam seniň sesiň owadan işiňizde üstünlük meje tama. Tesiriňiz üçin köp sag bolun. Elimizden geldigiçe halipalar goýup geçýäsmikä diýäs. Sesimi owadan nep sesime gözlegirdiler. Sesim galmady. Göz monjuk goýun tesirlerde. Yeni bir tesirimiz Ozotlyk TV. Özbegistandan salam gardaşlarymyza. Biz hem size köp salam ýollaýas. Inni Elias soňky tesirimizi Kakamura Söýüngeldiýew. Meje tama işleriňizde üstünlük köp minnettar. Dostlar, yine bir edeki atladayın. Nesip bolsa şu hepdäniň 4-nji güni Ayday Özüň bilen gepleşigimiz çykar ve ýakynda Mekan Ataýew bilen hem ýüz-ýüze gepleşigimiz çykar. Soraglaryňyz bar bolsa tesirlerde ýazyň. Şeýlelik bilen bölümimiziň soňuna geldik. Onu näme dostlar? Indiki bölümde görüşýänçä özüňize gowja seredin. Hoş, sag bolun. Yine de statistikasyny düşürüp bize ziyan etti. Son gülküm. Birazcık garaşın geldi. Aytıp verecek. Sponsorumuz ya. Dur. Qowdali ya sen onu deme hadir. Ösüp baran çağın yüzünü almalım mı kan? Garaştım.
Yalçık. Kino. Kino Yalçık. Kino yazı. Kino. Kino Yalçık. Nazir Habib, näetdiňiz aýmuny? Eýýäm hep daryň. Däliň dowamly ikinji klip. Awa, çek mi? Ben çekotin zapsiyet düşün. Sesim titreýär. Gater we agram mer otuna şu. Täze yüz-yüze gepleşigimiz çykýar. Täze yüz-yüze gepleşigimiziň täze bölümi çykýar. Körüri özüň ýaz. Uska. Uska. Täzelikde